Selveme gidip var ya. Nire? Okuva. Havarın yok mu? Yok, havarım yok. Ahir gidip var ya deysene. Aa. Gayırlar, edil hedir açmalıyım. Bugün 10 mütten açar. Böyle? Başka soğulara da teriz iştir o. Durmana beydim. O ne hemen bilen mokten gidip var yanına? Ana bilipsin hemen gidiyen mi? Ne toy edil diyecektin mi? Toy netip olsa, seni okudu inip gelen son. Benim şu L'Oreal'i ullokan bir toy pavilyonu kurnanımdan son eder. Ona çeni men durmuşa çıktım ne mi? Ona çeni sen durmuşa çıksan, onunla sen söyve ananmayalığın ol ya. Söyve düşünüyen mi ne? Ne mi diyen? Yok hiç de. Sensiz canım nenin olar bin dünya Sığmarın neleme sensiz ezilim Daşımda sayırıyım sehram hakkında Bozsallı güllerime bilmil kalayım 8 yıl. 8 yıl? 4 ay, 24 gün. Yadımda. Hava kovmu sen, bağmın sen. Gowy, Hudaya şükür. Tüheleme. Ahir arduğuma yetipsin de. Hava. Adam ardı bu yolu. Arduğu yolu. Hava, hani sen durmuşa çıkacak değerli mi? Men çıkmadım. Sen? Ben öyleyim. Asman bizi yağmurlara bağlasa Yürekleme sözleşini bilmesem Minnet yağsın damsalarının birine Yarım bugün yanaklarda kalayım Asman bizi yağmurlara bağlasa Yürekleme sözleşini bilmesem Minnet yağsın damsalarının birine Nevlim alma yanaklarda kalayım 15 ştapır değil mi? Ha, 15 tapırda bunu toyma. Uy, düğük video var ha. Oyun video. Komentaryan açıyana. Dine oyun ettim diyeydi, mekan oyun ettim de diyeydi. Bir kim garaş ya ama ben ölmem araşmadım o şoğala. Onun üyt kötüp olmayam. Yo, onu başka. Ya iyiden devam çıkarıp olmayam o. Bilem o doktor men o maksadım var da otur oynatdım diýbil yani onu men aýtjak bolýan adam otur düýünden başgalar bilýäňim käwir söýýän dilinden düşürmän gürleýän adamlar var şolar hakykatda söýgüň nämedigini de düşünenok diýjek bolýanlar şonu ýaly adamlaram ba diýip aýtjak bolýan şoň üçin etdim men oturda Köp adam meni duýgulandyr diýene ha men oturda benim öýlenmedim diýip ýani olyn ýöne men şonu beretim geldi ýöne oturda men durmuşum bilen karakterim onu da bir adam bir gynan bir obraza ýere bu Üylülmedim deyip koyuyordum. Yetip bolsa da şular ýaly wizalarning dowamy bolar ha mekanjana. Bolar men doktor şu Arbu Yol kanalda şolar ýaly dowamly serial görnüşine bir zat edefim gelýär. Şoň üçin goşulun, gelin şul famimy toýlardan daşary şolar ýaly videolar kän bolar. Biz bilen galyň toýda görüşelim.
işgärler bolup taýyn nosur toýa nesip bolsa bugün täze zamana ogadyn toý, sünnet toý. Hemem selgi babyl bilen rolüň bölügün bärde düşýär. Şu wagtda hiç kim ýokka düşüp diýinjek Mene bu bolýar. yerde birinci gedek. Gatogadan ekeni arduwy ýoly töleme. İşimden şol çıkar diýip tamam edýän. Nesip bolsa dowam bolsun. Ben adamaka utonýan. Selgi dogan aktrisa bolan köpçülikde Vay utonan. vay. Onda da aktör olmasa ama aktör ýaly töleme. Yok da jedi, yamanlap görmedim. Karaş toýdan ýetirdim dostu.